Premiumbeat.com. Qadırlı eneler, doğunlar, uyolar ve ayal gıylar. Şul acayip bakır günü, bolun 8 Mart Halkara Ayallar günü bilen sizi tüy yürekten kutlaýarym. Tebigat ayal gıylarymyza deňeşdirip bolmajak gözellik ve tükünüksiz energiýa berdi. Ruhy nädiklik, ihlas, wepalylyk, durmuş paýhasyny ve acayip sabırlar berdi. Siz elmedama yaş oğlan denan bolup, maşgala oğjamyzy saklak gelýärsiňiz. Çağlarını terbileýärsiňiz. Goý siziň her günüňiz baxtly ýylgyryş bilen ýakty bolsun. Şatlyk we awdançylyk bahar gülleriniň iýisi siziň durmuşyňyza girsin. Goý siziň ähli umytlaryňyz we arzularyňyz hasyl bolsun. Gadyrly aýalgylar. Bu ýaz gününe sizi köp baxtly ýylgyryşlar, ajaýyp bayramçylyk keýfi, maşgala wagty, awdançylyk we saglyk arzu edýärin. Edideneler, doğunlar, uyolar, ayal gıylar, Halkara Ayal Günü bayramı kutlu olsun. Sağ olun.